İran bir ay çemesi wagt bäri Türkiýeden Türkmenistana barýan kargo ýük ulaglarynyň ençemesiniň Türkmen-İran gümrük nokatlarynyň üstü aşyr geçmegine ruhsat bermeýär. Türkmenistanyň ýük ulaglary İranyň öz ýurduny aşmak üçin alternativ ýollary gözleýär diýip Azatlyk radiosynyň ýagdaýdan habarly çeşmeler aýdýar. Türkiýe bilen Türkmenistanyň arasyna kargo işi bilen meşgul bolýan hususy taraplarym özleriniň Türkiýeden Türkmenistana berýän ýollamalarynyň gejikdirilýändigini, soňky bir aýdan gowrak wagt bäri ýükleriniň Türkmenistana gowuşmaýanlygyny tasdikleýärler. İran döwleti näme üçindir Türkmen kargo ýük ulaglaryny Türkmenistana geçirmeýär? Bellisi ýok. Ýöne Türkmenistan döwlet belgili awtomobil ýük ulaglarynyň sürüjileri Azerbaýjanyň Baku şäherine baryp, sol ýerden deňiz ýollary arkaly Türkmenistana asmaga çalyşýarlar. Diýip çeşmelerimiz aýdýar. İran bilen Türkmenistanyň arasyna artyk Saraqsu we Bajygyran gümrük nokatlary bar. Azatlyk radiosy Türkmen ýük ulaglarynyň İrandan Türkmenistana üst-aşyr geçirilmeginiň çäklendirilmegi bilen bagly jekmejekleri öwrenmäge tinanşýar. Türkiýe bilen Türkmenistanyň arasyna haryt dolanşygynyň ýokary depini saklanyp galýar. Türkmenistanly terekeçiler Türkiýeden türlü görnüşli harytlary iş olsany öý goşlaryny, tekstil önümlerini we hojalyk harytlaryny getirip Türkmenistanyň sowda nokatlaryny ýerleýärler. Lewaply terekeçiler tasher günniň ýaly onlarça ýük ulaglarynyň Türkiýeden öz ýaşaýan sebitlerini haryt getirýändigini aýdýarlar. Haladelnikler, kir ýuwjy maşinlar, kondisionerler, gaz plitelary, öý goşlary, diwanlar, egineçiklerin ähli görnüşleri, tekstil önümleri, kargo kompaniýalarynyň üstü bilen Türkiýeden Türkmenistana getirilýär. Diýip bir lewaply ýaşaýjy aýdýar. Şol bir wagtda Türkiýanyň Istanbul şäherine Türkmenistana kargo ýollama hyzmatlaryny hödürleýän kärhanalar hereket edýär. Bu kärhanalar Türkiýede gazanç edýän Türkmenistanyň migrantlar bilen olaryň Türkmenistanda galan dogan garandaşlarynyň arasyna hem köprü bolup hyzmat edýär. İstanbulda ýörete Türkmenistana kargo berýän kargo nokatlary bar. Türkiýede gazanç edýän türkmenler Türkmenistandaky dogan garandaşlaryna, ata-enelerine, çağalaryna egin eşikleri we hojalyk harytlaryny şol kargo nokatlarynyň üstü bilen iýerýär. Diýip beýleki bir lewaply ýaşaýjy aýdýar. Ýöne soňky bir aýdan gowrak wagt ber İranyň Türkmenistana barýan üst-aşyr awtomobil ýük ulaglarynyň hereketini çäklendirmegi bilen Türkiýeden iýerilen ýollamalaryň eýelerine gowuşmagy uzaga çekýär. 10-njy noýabrdan bäri Lewap vilayatynyň çägine ýekejede kargo ýük ulagy gelmedi diýip Azatlygyň çeşmeleri aýdýar. İranyň Türkiýeden gelýän türkmen kargo ýük ulaglarynyň gödäwçilik geçiriş gümrük nokatlarynyň geçirmegine ruhsat bermedliginiň sebäpleri aýdylmaýar. Mundan öňki global koronavirus pandemiýasynyň fonuny 2020-nji ýylyň bahar aýlaryna 800-den gowrak Türkiýeli ýük ulag sürüjileri İranyň Türkmenistan bilen aradaky serhet geçirgilerini ýapmagynyň ideýany İranyň Türkmenistana geçip bilmän ýolda galdylar. Türkmenistan özüniň iri halkary we sebitary uluslararası geçiliklerini goşulýanyny, gümrük amallaryny sadalaşdyrýanyny, hemde sebit ýurtlary bilen transport pudawyny hyzmatdaşlyklary ösdürýändigini aýdýar. Ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça bilelikdäki Türkmen-İran topar 17-nji noýabrda Aşgabatda duşup iki ýurdun arasyna ykdysady hyzmatdaşlygyň, şol sany ulag üst-aşyr mümkinçilikleriniň häzirki ýagdaýyny we geljegini maslahatlaşdylar. Duşugyň dowamyna taraplar birnäçe resmi namalara gol çekdiler. Türkmen medeniýetine görä Türkmenistanyň döwlet ýol başçylary goňşy İran bilen ýakyn sowda ykdysady hyzmatdaşlyklary ileri tutýar. İran soňky ýyllarda Türkmenistanyň energetika serýeşdeleriniň daşary ýurt döwletlerine üst-aşyr eksport edilmegine de işçiň gatnaşýar.